Men adım Murat. Yıllar boyu erwet işler bilen meşgul bolup keldim. Yanlışlıklardan dolu bu dünyada bütün ömrüm kişi hakkının nämeliginden habarsız geçti. Adamlar hakkını aytmanymda da ömrüň toğrugyny näkpişiklerim, agaçlaryň hakkını ýerlenmedi. Arkamda toňulap günä toplanan soň, ýyda ýüzlerçe hakkını ýer adamlaryň mangalanlygyny bilýärdim. Ýöne bugün kakymyň ýasyna başlanandan, geçeren wakalarymdan soň äkli zat ýetgedi. Äkli zady gurşaýan şol rahmet kapysy ahyr men üçin açyldy. Indi men bütünlüğü başga adamdym. Boynumdaky kul haklaryndan halas bolmagy, edeniyet mislemden aklanmagy, anha şo günden ýüregime dugdum. Indi tanayan adamlaryň äklisinden menden arary bolmagyny tilýär. Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Tövbe. Çiçek. Çiçek. Ey Allah'ım mağa güç ver. Dözgeler ýaly sabır kanagat ver. Eden etmişlerimin adarını çekýänliň hatyratyny görüp çydap bilmegim, gören zatlarymy özgertmegim üçin pursat ber ey Allah'ım. Pursat ber ey Allah'ım. Amin. Bolya. Hani başlaýly ogulçygym? Bismillahirrahmanirrahim. Berekella ogulçygym, waq balyçygym. Murat dayı, ağladın mı? Yok. Göz ýaş gowdatdyr oglum. Ýüregiňi ýumşadyr. Çiçek. Çiçek kim? Öňkü adaglym.
Açın kapını. Näme bolýar? Oğul hakda havar gel koşdu. Oho sizin yollaşyňyz haçan meni giderlemezin o ýerka. Ýene näme denmişim? Senler, melek ýalňyz. Ejemmi? Hawa. Nähil bolýar? Nähil bolýar? Teredin terkerdem. Ejem ömründe ýeki haram lukmanym agyny atyp gören adam däle. Men näde durust döwürüm dedi. Ne getiren pulumy, ne de zadymy öýe saldy. Murat, otur oğlum. Melek hanım, ilki şikayet şenning dälin, soň gör berer. Şol aýaly gözüme görkezmäň terkerdem. Oň merkini berjegime söz berýän. Murat, bennetinden gorkan topulur. Allah'tan gorkan sabır eder oğlum. Otur häzir. Baş üstüne. Serkerdem, size ananyp bilemok. Ogryň birini öňüňize geçirip gürleşip otyrsyňyz. Bolmasa çay, kofe getirdiýelin. Hanım, hani köşeşiň geçinde aýdym. Näme bir adamy ogur diýip günäkärlemek şeýle aňsatmy. Onda da Melek hanım. Görüňe häziram hanım diýäňiz. Hanım, size oturuň diýildi. Yer bolýar, sizde delil barmy? Ýok, ýöne bilýän. Bul aýal howulhary öýden çykyp gitdi. İşleriňem ýarsyň taşlap gitdi. Soňam dümörretlerden jırlam ýitirim boldy. Men gidemde siz ýatylýan otoňyzdadyňyz. Dümöretlen jırlaňyzam eliňizdedi. Yalan. Gaýdýanlaryňyzdan hiç bir deliller ähiri. Belki bir ýerde gaçyransyňyz ýa başga bir zat bolandyr. Goýer ho. Sen kimmisin? Turan, düzgün bolýan Turan. Çekilli şeýle ýöre. Ýöre diýen. Bizim öýümizin töweregini köp görnýär. Garaň gorkadaýmagyn, keçeň olaýynda döweraýmagyn. Eşek meni töýýän bolýar, bu gok näme? Sen kul eder. Boş bolun. Taýagy ýazyn gelýän. Hem bolun. Yer ölür, ölür. Kesetiňi. Kedin kesýän. Men gyýdoganym. Men gyýdoganym gymmatlydyr. Ha, inni sowatlaňam şoňa görä saýlamaly boldyň giýew. Kutlu bolsun. Allah bagtyny bersin. Betir, ýoş diýilýär. Ýetiňi çykmasyn. Bulaň düşündirsin alyň. Terkerdem teret, bu adam men gyýdogurma la hatda kullu sowurur. Näme diýjek bolaň düşündirsin diýýärdiň. Ýeriň çelik, hani? Sen emmir. Ýöre, hani ýöre. Ýedrak ýöre. Fatap bermeli bolýar. Bu ýerler gaty garjaşdy. Ejeň alla öýüňe dakit. Bu gok almagalyň içinde näme işi bar görgüli? Ýöne terkerdem. Barmak iýdi gözlew beýleki ýaly işler bar. Olar soň çöder. Beýderek gere gynanmasyn görgüli. Ýaxşy bu meselem tökmetdigini nädip bilip bolar? Netijede ejem şu haftyny galdy. Inne saňa ýagşylygym ýaran ogu. Hani bol tezrek. Bolmasa ejeň ýerine öýüňde kyrn gadamady. Hani? Dağryal hal terkerdem. Dağryal hal. Bul iş bir ýerde oturan näl reşdiýäňmi? Bu işden netije çykmagaly da barmy? Çykaýda bir sebäp bardyr. Adamlar zulüm etse de takdir adalet bilenler oğlum. Bu nägil sebäp neje? Bu ýaly nädip bir hikmet? Çiçegiň doganyny gördüm bölümde. Jemil gördüm. Gürleşdiňmi? Ýok, nädip gürleşýär? Ondan ol bir heppe dälik etdimi? Kakadı näme işledik he? Görüli yaran okdy. Beýle dälleje. O nähil dälli. O dermansy derdi uçurady oğlum. Ýaşasa 3 ay ýaşar diýediler. Lukmanlar aýdypdyrlar. Ýalňyş anyklapdyrlar. Ferhat, Allah'ın işini.
Sen yüzüğü son için taşladın ha. On öyü, pulu, bahar, çiçeğe kalacaktı. Yok Ececan himmetler. Cemilem ma. Oh, bolya miras işi yatışan son. Yüzüğüden gittim. Vah Murat, vah. Munçodadan edip qarım qatım edip bildim. Belki Allah qıyız durmuşa çıkayınır da. Ece, sen dükana gidip bilmedin mi? Yağdayan kovdur ha. Yeri gidiver. Allah kömek etsin oğlum. Allah can Murat'ımı sırat-ı müstakimden ayırma. Tuğrana aydın doğandan da sırakta olsun. Çiçek durmuşa çık ya, isteyen maydan mı? Durmuşa çık ya. Terkerdäme aýtsam, seni yine gadam adadı kar, han uğra. Görün. Gözün aydın Tuğran'ın olsun. Ta oğlum. Yaxşı değil mi? Çiçek. Yaxşım. Qatı qıynan ya. Qıyınınma. Qıyınansan menem dödümen. Olar radi edip bilmek Turan. Bulun zatları derarlı men ejem yetirdim. Feňem kakın aradan çıktı. Olun hiç yerine sen günahın yok. Onu sen derle ejem oynalmalı. Yöne alan ok, almadım. Feki değil bolu çiçek, feki değil. Köp saatleri yitirdik. Yönü seni de vurmadım. İndiden sonra bir de vurmen. O sarlığın yüzümem görmek isteyen ok. Vahşo Murat diýilen keratan elime ördüşsedi. Men gideyin. Çiçek, men sana kän gedek aýtdym, ýene aýdýan. Ikimiz kaçaly. Çiçek. Çiçek. Näme gerek? Bu näme ululugyny bilýän. Sen menden hakyň köýenden bilýän. Meni gaýrat etdi bagışla. Näme diýsen edeýin. Meni bagışlatan bolýar. Qatı köp hatrat çekdim, qatı köp. Çiçek. Seni bağışlap bilmem. Yok, men başarman. Murat? Murat? Bärde nämişiň var? Koça seni gözläp ýör. Ejeň ýagda yer. Näme? Garaşmaňa Murat. Murat! Aýdy berim gelek hanım. Oğulaşdyňyzmy? Yaxşı, yaxşı. Hudaýa şükür. İrden derman malmagy ýatdan çykarypdyryn. Başym aýlana. Ece. Ece. Ece sana näme boldy? Tur derrew hasanaga deli. Näme hasahana oglum? Maňa hiç adam bolany? Ejeň nögüne salan gateret Murat. Sona qıydym. Gaty gorkdum Ece. Meşe pulalla uşadyk gel. Aljalara gaýtaryp bermäge zat ýok. Hany bar? Ýöne men gaty ýadadım. Öz peýdan bolsa ha ýadymany bilen ok. Gideyin men. Yer Ece tur. Seni öýe gideýin. Biraz diýenjiňa. Hany ýör. İşin Allah'ın ortadan İbrahim ağa. Sağ bolun belek taýda. Allah şifa bersin. Sağ bolun.
Näme bol Zeynep dogan? Bolmasy bir iş boldymy? Nidre hanım can etdi. Näme bolany melek taýda haf gowul ýandyr. Oňsa oturanyňda näçe ýyl bol Zeynep dogan? Haýyp dämi? Näme üçin ol aýalyň sözünden ýa? Men hiç kim sözüne dönanama. Bu işten kelläňden çykanlar. Gürgül haça gidýäni begenip ýördi. Oğlum men iyi verer diýädi. Kim bilýär nämeler gopardyň? Zeynep besdir. Men näme edip etmenim Allah bilýändir. Galan biderek tag bolany. Ýör Murat. Ece? Haca gitmek üçin işleýädiňmi? Son görleşer bolýarmy? Murat dayıcan, Efe? sen ýene aglaýanmy? Yok. Ýeri sen öýe gir. Men seni taşlap gitjek däl. Efe hani men gitmeli. Murat dayı, Efe, men aglasam sen men goýup gitmezdiň. Nira barýan bolsaň men emek git. bugün hemşin daşary çykana aýagyny görnüň. Ýeňem ýokmudy? Ýaňam bardy, şumada ýok. Jewat. Han şulara kömek et. Bolýa bardym. Durun. Goňşy golamy maskara bolluk Cemil. Gelin hani. Nebeyle çalt ýeňe bolulu. Başga näme boldun? Enne nikahyny wazat ýok. Dogry 8 ýyl boldy. Ýene öňkü welaýata köçä taşlaryny şonu bek bilen. Al bakaly. Bolýa. Geri çağılar. Bolýamy? Betdir, hani. Onu barın o ýere. Barın geçin. Gara tüýüşün geç hani. Murat dayı mene marsam bolarmy? Bolýa. Hani. Bolun çağılar, bolun. Çiçek, Murat sen dälredinmi? şöyle diýdiňem boljak. Gayrat etde gitdi onu menen kakam bärde seni göräýdiler. Goýsunlar. Goýursunlar. Ýersinler. Sana hisat etmezler. Eýdet ýene men çekerim. Tek edilöň ýüzügi taşlanymda näme boldy? Hatyraty özüň çekendirini öýdýärmi? Ýok. Men kösendim, men peserlim. Haş edýär. Onu günäm ýuma ruhsat der. Müň zatdy, müň üstünden ber Näme jaýdy. üçin beýtdiň? Näme üçin maňa ölenjek boldum? Men razy bolmasam sen näme üçin hosarlymy wada berip, olary ağladyň, soň näme üçin gaçyp gitdiň, näme üçin? Hamit daýym meni adem etmek üçin öýlendirjek bolany başta garşy çykdym. Ýöne soň kakyň näme saglanyny bilip, öz ýeline mülkü ýeri pul bardy. Bulan äklisi bir näçe aýdan saňa galjakdy. Ýagny maňa. Soňra kakyň näme saglanynyň ýalanlygyny bilenden soň
Seni yerler yutsun. Näme dey? Maňa bir zatlar dey. Düzedip bolmajak ýalňyşlyk ýokdur. Nikadan ýüze uran ýeketek çatynjalar bizden çeçek. Beýle ýagdaýlar köp bolýar. Soň iki tarapym öz bagtyny tapýar. Ondan ondan näre näçe geçdi. Bir mahal ýatan çykaraýym ala. Sen üçin ähli zat gülýäli. Başyň alyp bideningden soň men barada şeýle bir gurrunlar ýaýratdylar. Hiç kim gözüne teretip bilmedim. Ejem udakçy tap bilmän aradan çykdy. Bir ýyldan soň halyan ýigdim bilen durmuş gurmak isledim. Ýöne bu gede moň hosarlar garşy çykdy. Gyýkylyp ula gidip kakaty yaraman aradan çykdy. Eje men ýigrenýär. Häzirem kakam ýaly adama dogry durmuşa çykarýarlar. Men alajym. Onno fagy bolum. Bolýa, ürtemaga da salamaýdym. Çiçek. Çiçek. Oğluň hatagyny sorajak bolýar diýen. Nämen gazap Cemil? Bütün akşam agyny burnuny kül etdim. Çiçek. Näme? Siz nähil utançdyn başga ekeniňi dogan çiçek diýilýän gyd oglumda näme gantama ermi öldürdi başga näme gerekkä? Diýjek senin bilip geple taçyda daýda. Ýaşul adam tiýleňi bil, göwüňe degeýmäýin. Äriň öz aşalyň öldü. Gaýna tam hasratdan ýaňa aradan çykdy. Turan kakatyn horlamadyk bolan bolsa heniz menne ýaşap bererdi. Sen uýan utançdy. O näle utançdy? Bilýän näme o? Ýerde näme bolýar? Seret Dawud bey. Gyýdyňyň ýagdaýyny bilet. Öň näme sebäpden ýüzüň taşlanyp gidilerini kim bilýär? Teki dilbärsine gep düşündirip bilmedim. Gyýdyň men gelinim bolar öýtmegim. Düşündiňmi? Gelinim bolmak. Çeçegini durmuşa çykýa. Teň tümüklüğüne ýeter öýtme. Durmuş gursak da şuňa sen näme işläpdir? Inne oňa kim beretsin? Taçyda daýda. Ýetjesine soň kakatynymy? Ulagat. Ogluma kol oýlaşma. Ata saklanjak bolum. Atasy? Ogluma kol oýlaşaýma. Kol oýuna baraýma. Aslında öýdüňi kol oýlaşma. Murat, sen bäde näme işläp ýördiň? Murat daýy. Gata gırttım. Diýmek, çeçek durmuşa çykmanyrda. Durmuşa çykmak peýlede dursun. Maşgalada da rahatlyk ýoğuňa töwerek taşda da. Ejede maradan çykypdyr. Günäi işeden men. Jedafynam ol çekmeli bolupdyr. Ýöne Rüstem ağa. Rüstem ağa kim oglum? Rüstem ağa ulu oýlan ýeriň başlygy. Ol baran öýmeden gyýdyny öýlenýär. Şoň üçin maňa bir topar sowat ýiberipdir. Gürleşip durkalar eşitdim. Ýagşy, başga bilen zadyň ýokmy? Gizejek içali. Bar. O näme? Ýöne Rüstem ağa gaty garry diýerler. Çiçegim halamaýan eken. Ýöne Jemil onu zorla berýärmiş. Berekella goçaw. Nire oglum? Siz naharlap berin eje, bana garaşma. Agady, ýekeçe men ol. Garaşda. Necim ağa? Bir jamynt Murat. Bordan ağam o, bolla. Ýekeçe men diýdime? Köşeşde. Ey Hudaý. Eyho, bir adagat gelipdir. Ağam näme habar? Gülýäli. Otur çay targaýyn. Yok Necim ağa, tawar. Gysgaly işim bar. Senden bir zat sorajak. Telekeçiler mehelletine Rüstem ağa diýen biri bar diýerler. Tanaýan näme ha? Ha, tanıyan. O olur istemdir o. Qartaşan adamdır. Telekeçilen ayağını ullakan bağdır vurulayan ana şu yerde. Şeylede gözüm iyilerle, ulu yerdirler. Tawar Necim ağa. Murat, toğu edilmişim diye eşittik. Dükkan beyle kim var diýerler. Rüsteme qatı qolaylaşmağın, qatı erbede adamdır. Kumar oynamağa da qatı yoktadır. Görşençak Necim ağa. Sen ne hil adamay? Ha? Kemal Bey'in açarını nerede koyduğunu? Nerede? Nerede? Gözlü ýasagym, topor.
Aha ursam ağa, ol açara näme bolsun? Bolýa Kemaljan. Men bulary gaty erbet ederin. Sen geçde öýde otur. Allah'ın hatırı için bolmasa uluğun aylarını ayırdarın. Yok, men isim köperçek bolma. Gowy men öz kömekçim çağırarım. Bolmada agat, olar gelmediler. Men özüm burada ederin. O gapy açylmasa men bulun bagyryn ederin. Eşdeýän ba aýdýanmy? Men tedwara. Men bulary. Men enteksidi. Bir düşünürüp bilem oğu, ey Allah'ım. Eşdeýän ba aýdýanmy? Kemal ağa? Men bir sal galjaktym. Häzir wagty däl dost. Özgüniň özüň bar. Oturdy, dostlar, oturdy, mene tapmadım. Eýgilipmi? Kömek gerekmi? Açarın yerde oýunlaryny men näme bileýin? Ýoga, ulaga çyp bilen bro. Açarny ýitirdiňizmi? Bir minut ýol ber. Anılha, içinde kalıptır. Sen hıdra taha derdin de. Özlüğüm bolada men şunça wagtla baçyp bilmedim. Berekelli ataňa. Sen adyň näme? Mara, men birden sorajokdum. Torardyň, garaşadyr. Bu ýerde bir kofe diýin, hani? Yeri, menem gidip Kemal Bey'e habar bereýin. Bir saat bäri öýde garaşýan rol. Özüniň oňurmany geçenler. Kemal ağa. Aho, Kemal ağa. Gaýgyda real zat ýok. Açarlary tapdyk agaty. Gel ağam. Ýalňyş düşünipsiň aten. Geç ağamjan, geç. Batygy jagalymay. Hiç zat ýok ağamjan. Kemal ağam näme üçin dogul turýan agaty? Kemal ağa, buyurun agaty. Aýyp etme. Beýle bolsa näme üçin bir saat bäri garaşdyrdyň? Ağa men ýalan söýdämi ýok, şu dost açdy. Näde baçanam bolsa, bet niýet birine gabat gelseň bir minutda ulan ýem ýok eder. Diýmek kiwan doğraýdy ýa-ni ekenne. Sizin geliniz gasy çalasyn. Menem nedire şu hölen ýan roý diýdim. Bir jemut agam düşünmediňiz. Dost. Bir jemut. Dost. Gel lan erik. Gel lan inim. Sen ýerini tapyp biler. Häzir Çavuş köşesinde bir dukanım bar. Barsaňyz ören şat bolar. Ýöne häzir gitmeli boljak, soňam. Ho, heret. Häzir ilki sen men kägelerdiň bolýarmy? Garaşýan, kofe içer. Bolýa, görüşýänçek. Özüniň oňurmany geçenler, hoýt seziň bir. Alo, nedire? Ýalnja sen ogryň ogluny gördüm. Kemal. Bir zat aýtjak. Oy häzir. Sen ýene ýadyndan çykaranyň oýdupdym. Madam ýitirip bördüň. Aýal biýguna ýadgar ýardyň diýdim. Ýöne oň oglum ogry eken. Olary goýja bidiretmek gerek. Geri, men barýan. Ağam.
Men dilimden guda bolamızdan soň kağızlar bererin söz çykdymy Cemil? Çıkanok yönü. Oň ýönesi bolmaz. Men gyýda akitmän kağızlary berjegi meň diýänmi? Gıydı Allah'ın ulan ağam. Umar vergisi namus vergisidir Cemil. Häzir men senden birden sorajak. Sen uyaňy oyun maşynyna eliňden alırdymmy ýa aldyrmadyň? Saňa diýen Cemil, jogap ber. Alırdım ağam. Beýle bolsa öňňül çyňgylyň goý. Gyýdy berersiň, kağızlary alarsyň. Köşeş hiç zat yok. Kemalbek süýüç keselli. Ingalman gijikdiripdir. Sen Kenýada düşýänler aýyplap ýördiň eken. Şu ýerde bolmadyk bolsaň o görgüli Allah gorasyn. Doğrusu oňa bir zat düşünürýän diýip barpdym. Bu adamyň aýaly ejemi oglukda aýtlaýar. Näme? Men zerarly etýän. Geçmişim ejemem ýüzi garetdi. Ýöne bu gedek oňa ýol bermen. Ejeme haja gitmek üçin işleýär. Bular bolsa utanman. Melikdaýda haja gidýärmi? Gatyp egendim. Bu şikayet udağa çekse gidip bilmez. Meselen hadiyette o iyide şekerleri yorarlar. Kemalbek bilen gurlaşmakçı bolýan. Häzir gurlaşyp bilmersiň. Ol özüni bilenok. Indi näme etsem ka? Allah'dan dile. Allah teň dualaryny kabul edýär. Utanmadın he? Kakan şu zirarlardan çıktı isteýänmi? Men şu gyýdy kapydan öýtalar öýdýänmi? Olaň paýyny goja berenlerin. Mundan meýle sen golaýyňa bir gelsinler göreýin. Sen näme etdiň? Ejen hettin tanadandyr. Şol gyýdyňam dogonnuňam. Eje, men çeçegi söýgän. Saňa da ahir gaýtjagym şu. Şo gyýda näme diýseň maňa diýdiňdir. Maňa diýdiň bolsa öýdüňe diýdiňdir. Galandan öýdüňmil. Gördüň meni şeytany. Innem enel ogluň arasyna girýär. Ýüzüňi taşlap ýygyna garaman gidiberdi. Namartay, yene senmi? Yene senmi? Bir zaman dinle. Sen gyýdy helak etdiň. Günen öýtmediğini düşündirmäne geldim. Goý hosarlaň bilen gurlaşaýyn. O ýerde näme bolýar köşegim? Innem gapa gelip dur enedi. Sen men oglumdan näme isleýän he? Ogluňy gaýgatýan bolsaňyz menniňle. Başga gapa git, bar başga gapa. Ol ogasaň, o gyýdy tanaňyz. Asla tanaňyz. Başyna düşen işleri bileňiz. Näme şo bolsun? Ýür oglum. Ýanyşmy bular ýala giýserek. Hani ýür oglum, ýür diýen saňa. Ýür giýserek, giýir diýdim giýir. Nire var ya çiçek? Meni günüme goý agam. Oymon. Bizi il güne matkar edip bildin. Şu turan tamdygyň ýanyna barýan bolsaň, ya başga bir iş goparýan bolsaň. Agam bettirinni. Mesel, bakym durmuşa çykartaň. Çykman. Mejbur eder. Etmersin. Ürsüm ağa seni öldürmenim. Rüstem ağa diýäniň kim garapçymy? Men oňa näme bergin bar? Men bergin ma. Meni helak eder. Ol düýün maňa açyk haýbat atdy. Ondan diýin maňa çalşan näme öýtýärmi? Ýöne bolanok näme deýin? Ol ağladan ok düşündiňmi? Näme bergisi?
Resmi kağıtlar var. Haramdady elinden veren o kağıtlar. Yine kumar oynadın yer ağam. Sen ne akil doğan bolyan, koy ver meni. Bu yerde näme bolýar? Çiçek. Çeçek? İstat olan o kaka. Çiçek gel bari. Kaka dur. Çiçek. Ahid ol gat akıllanypdyr, başyny galdyrman bar ya. Akıllanman etkin gay. Adaglygy taşlantam ödüne mahkar etdim aşgalatından. Şey diýsene. Çiçek. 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 Näme gerek? Meni günüme goy. Gel tamam kömek edeyim. Haýyş edýär. Maňa ruhsat ber. Belki bir zatlar başarar. Belki men Ağamın başlarım. Rüstem diýilýän adama bergiti var eken. Men şol derarly durumşa çykarýa. Kumar oýnapdyr, utulypdyr. Häzir resmi kagyllar şoň elinde. Bolýar ýaxşy. Olar taňa getirip berer. Bir saatdan soň aşağıda telgäkde bol. Getirer. Kerem? Kerem, alga näme görkezýärler? Kerem? Kerem? Kerem yok. Kerem? Dur. Dur diýen. Assalamu alaykum. Wa aleykum selam. Başlyk yerine mi? Daşyk tagat. Sen bar ber, men çaý getireyim. Bolýar sag bolun. Agaty baş etdine. Canım sag bolsun. Bu Furat kaçıpdyr. Bu näde kaçdy ha? Göreyin. Çağalary. Bu yegenlerim-ki. Öz çağalardy. Tüweleme ürtemagan owasyna düşürdükdir. Çağalary tuwelimi. Bu arada men şeýle goýaýyn. Bolýar. Alo. Fikret ağa, ýagdaýlar neçek? Agaty näçe wagtdyr bäri görşen bolanok? Näme elbetde, aýdýanyň näme? Seni adam şekilli mihman almak isleýän. Elbetde, Gydylbalyk hökman Fikret ağa. Elbetde. Gydylbalyk diýdimi? Hey sen bolarmy? Ağa men geldim bolýan. Sen işlere öýdýän. Meni yine bir gedek gel ayarına. Sağ ol. Elbette Fikret ağa. Ahla alat etmem. Bor ağaty. Sana dağınan yana Murat. Näme üçin diýsene? İyi jağalyn nälerine? Task edipdim. Ne ettin? Onu haberde. Hakykatdanam ezer ogry ekeni. Murat, köp sağ ol. O Kerem değil mi? Allah'can,
Näme bolýar? Dur. Ol Tuğranyň ýegeni, ejellerim bärdedir, bizi görürler. O çağa adaşyp durgyň, o nägel gorkýar? Adaşypmydyr? Awa. Onu öýlerine gitdi. Onu özüň tapdym. Sen näme üçin akadem ok? Nähil olar? Men gat düşürdüm. Çiçek, näme üçin seni ejemde halanyga? Beli gurrun yerden tapyan Keremcan. Sen barada erwet gurrun etýärler. Atamam sen sebäpli ölüpmüş. Şeýlemi? Yüzüňi taşlamak näme diýmek? Kerem sene gitmerat. Allah'ın hakkı üçün men çıdaman. Bu adamlar bilen hey yüz bolup, gep kurrun, goh etmen, goňuna değişmen gurlaş gördüňmi? Ol aýal diňe ogul üçin gorkýar. Sen nähili adamlaryň bilse? Yer. Enesi, Kerem yok. O nire etdik he? O çağa nerede? Ece! Kerem, oğlum. Vah oğulcığım, nerede boldun sen? Meni çiçek tapdy. Sana näme gerek? Men Kerem'i ýoldan tapdym. Adaşan eken. Kulak as, enesine yaranacak bolup näme etjek? Dogancan, on bir direk yere garalaýaňyz. Birini ýadgarmaly bolsa meni ýadgaran. Sen kim bolarsyň? 8 ýyl mundan bolup geçen wakaň sebäpkäri. Adam Murat ýalňyz. Öňkü ogry diýseňem bolýar. Yalançy, humar var. Kim bolsaň şo bol. Haçan görsen gapymdan aýrylan okla. Bilýärem Dogancan. Men uzak wagtlar tutsaňada boldum. Ýöne aklyma aýlanmadym. Ýene etmiş etdim. Ýene dykdylar. Köp kişiň hakyny ýedim. Şu doganam şolaň biri. Soňra kakanyň ekin ýeriniň bardygyny bildim. Üstüne kakan näse gam diýdiler. Bolýar diýdim. Bu gyýda öýlenip pul üçmörün diýdim. Soň kakanyň näse galygy ýalan bolup çykdy. Menem ýüdügi taşlap kaçtım. Üstüne beren sowgatlamam ýerine aljak boldum. Çeçegiň dogany sowgatlary ýerine bermek islemedi. Harsy dünýä Cemil. Yok. Bir güni ýewaramda sowgatlary du. Şu dogan beren zatlaryň äklirini işigimden oňuna goýup gidipdi. Haşit ýani inni onu günälime. Ýaşyl ewelin men sen ýene bir hokka çykarmajagyny ýertel bileýin. Nähili aýtsam kam. Menin Allahdan gorkýar. Arkama kişiň hakyny alyp hakyň huzuruna barmak. Näme bolsa şo bolsun. Adyny bir gezek tegmil düşdi. Inni her zat etseňim aýrylmaz. Han öýüň ogragy. Gaýdybam şu gapa gözüňdi käýmegin. Çiçek dur garaş. Çiçek. Agay sen berden näme işläp ýörsiň? Tuğrany görmäne geldiňmi? Yok, Kerem adaşypdyrdy şony. Şo taňa galypmy? Uğraýa. Neme, ağamjan? Kagyrlaňy allyk. Al gör. Sen näme diýdiň ha? Näme etdiň? Bizi öldürjek bolýarmy? Bizi öldürjek bolýarmy? Cemil, ol adyma näet doganyňy berjek. Anha bergiňi berdim. Soň nähil bolar? Ol maşgalaly ahyry Cemil. Taňa näme gerek? Sen näýeçiň ha? Men ýalgyşymy düzeltmäne geldim. Ýagşy, bolýar. Onu bizi günümizde goý. Sen peýda bolmagan ähli adamyzy gülýärli. Bardady garmatym etdiň. Şu kagyllar meselesinden sen tapansyň. Uýa muňa laýyk däl Cemil. Sen edeniňe münasipmidi? Ura. Ağam. Bir kere kelleme artma. Ağam goýber golumy. Yürü. Yürü ho, bir kere uğlama. Gir beri. Utanışsız. Sana gitme deyip näçe kadar aýtdym? Turan ilanın ýanyna gitme dedim. Oğlum, gyýdy näme etýän? Kakajan, hiç tat bolan ok. Beýtme oğlum, beýtme. Ey Allah'ım. Öýnedik gaýdar. Ağlama gyýdym, ağlama. Men aýdandan çykmarsaň, örsemaga durmuşa çykarsaň, düşündiňmi? Näme diýsem şona mederseň? Eşdiýäňmi men diýennämmi? Eşdiýäňmi diýen? Çiçek.
Çiçek. Bu näme? Näme? O bir yere ne düştü? Goňşy ýadynyň çykarylır ödümek derin. Çiçeğe küçük mü yağlığı? Çiçek bärik geldimi? O nerede? Näme niredi? Hamala Kerem tapıp getirenmiş. Ejeme yaranjak bolýar. Oğlum gitme. Oğuy sana münasip däle. Onda maňa kim münasip eje? Taňa çiçek barada gurrun bererdim. Ýöne diňleýän gerek. Kulak as. Eger şo guýdyň ýanyna gitseň, senden razy däldirin. Yavaş. Yavaş. Yavaş diyen gözü çok. Yavaş. Yavaş. Gözü çok. Yavaş diyen. Yavaş. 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 Näme etýäň sen? Näme üçin ýataň ok? Häzir ýatjak. Bu it näme üçin beýle ýürýärkä? Aýr göreýin. Gidipdir. Yat. Kulak as. Eger şo guýdyň ýanyna gitseň, senden razy däldirin. Olar men ýüzümi görese gelenok. Näme boldy? Sen nerden çykdyň? Turanmam ha? Onu näme etjek? Ýok, bir ýerige gitdi. Sen zerarly enel ogul bir-birine düşman boldy.
Salamu aleykum. Erteden hayırlı olsun. Turan gelse Murat gelip gitti de. Onda bir amanatın var eken ni vaýtana gayrat edin de. Men Hyzyr çaýyş dukanyna bolýa dost Aýdar. Bolýa sag bolun. İşiňler bolsun. Sag bol. Şey deyip yollaşım bir edesine hastahana gidipdir. Onu Allah yalqasın. Dünyada her türlü adam var. Çörek kazanayın deyip gelip öyün talayanam var. Yola tanamayan adam sana kömege algayanam. He, o nähil bolly? Sen zümürretli zıncırın getiripdin ha. Wahey, nähil gowzatdy? Şeyle boldu da. Yönü yollaşım hasabını sorar. Erteriniz hayır. Men Kemal bege tanjym üçin gelipdim. Baş üstüne. Olaýalyň oğlum oğru eken. Hoş geldiniz. Hastahanada näme? Kemal beg size ýokarda garaşýar. Salam alik. Salam uyam. Bir zatlar garbanan saňda. Awa. Dermanlar ýokarky çekmededir. Ören odan eken. O nereden çıktı? Oğurladıp da ahire. Melek kanıma oğurladı diýende merretiniz şumy? Dermanlaryň ýanyna duran eken. Şol aýalyň oğlu bolmady bolsa bu dermanlar ulanmaga pursat bolmazdy. Nedir? Zıncırın bärde kene. Akylyňdan adaşypsyň öýdýän Muradynym, hiç sowukda da bir köçede ýatarlarmy? Men şoňa münasip bagam. Murat, näme boldy? Ejeň meselesi çözülmedimi? Çözülenok. Alo? Näme? Häzir barýan. Çözülüpdir. Öwraýmaga. Şu gat bärde galsyn. Turanyny bir adam gelse berersiň. Soň onu ödüm görür. Görýämiň agaty. Men sorap sormanka mesele çözüläýändir. Meniň tek tanaňyz ok. Men näbileýin o ýer dedigini gowy seretdimi men otak? Diýmek gowy gözlemeýänsiňiz-de. Barada Melek hanymyň gowunde degdiňiz. Şeyle boldy bolýyn, men ötünü soramaga taýýar. Melek hanym mundan beýlek men ýanymda işläp biler. Rekkel. Melek hanym, öýüňiz görüň. Eteňiz töhmet atmakda iş goýdup bilerdiňiz. Olam gerekkel. Enneksek bolarmy? Awala, elbetde. Öýüňiz görüň. Indi iş ýapyldy. Melek hanym bagyşla görüň. Allah bagşlasın. Melek hanım, göýdüň aýdym. Taňry ýalkasyn gyýdym. Saňa sag bolaýtmagan tas ýadymdan çykarpdym. Ta olaýdara zat ýokra, diňe hak işi ýerde ýatmady. Ýöne men size bermeli zadym bardy. Vay, gyýdym. Bu gatowadan eken. Netip bolsa haja gidersiňiz. Nesip bolsa gyýdym. Nesibe çekip gitsem, Beytullah'da sen üçin dilek ederim. Ne hile akıllığı. Süyününe koşursun Hudaýym. Amin. Yürü.
Niredeke o kağızlar. Seni helak ederin Cemil, helak ederin. Inni näme derkäm? Ýürüp hiç bilinler. Ürtüm ağa meni öldür. Ürtüm ağa? Kağızlar seni uğurladın mı? Resmi kağızlar nerede? Şunun bilemem. Çekmeğinde saklaýadın onu. Näme bolar Rüstem ağa? Kaka, birdatlar di. Kağızlar menne däligini aýtsana. O nämen kağızlar oğlum? Oğlum bana bergisi var Davud ağa. Gıyydın alıp bilmesem tölemöl zady has mojuk bolar. Düşünürdüm mü kam diýen? Erteliden içinli wagt berýän. Pulu getirersin. Rüstem'i adam oğlu Allah'ap bilmez. Pulu getirersin. Üstesini gıydam getirersin. Murat. Bu sen tapılmadın olmalı. Inni izin düzetmelem ödüm olardın. Gidip ürteme men ettim diýerdiň. Men ogurladım diýmeli bolsaň. Bu kağızları oňa ödeliň bilen bererdin. Maňa Murat gerekdi. Murat bir yere gitti. Siz kim bolsaňyz? Näme, bir dosty. Onda maňa degişli bir zat bolmaly. He, siz Turanmy? Turan? Hawa, men Turan. Alın. Biz sen Turan'ın nereden bileli? Men Turan'y aýtdyma? Şu gün akşam 7'de demir yol menizeline çiçek. Çiçek, yetişime bir teret. Öňe diretsene daýy. Bolya, öňün etme çakışdyk näme bolanmış? Al. Sağ ol. Ece, men dükana gitjek, akşam görüşürüz, bolyam? Nefip bolsa oğlum. Ece, Hudaýa şükür bu dertten adinlik. Alhamdulillah oğlum. Allah bil bağlan heyde yolluk alar Murat. Amanadyň eýesine oşurdyk. Ibrahim ağa, Turan geldi. Men Turan'dan bire geldi bolin, mene ananmadım. Ol Cemil. Näme? Öýümizin öňünde bir adam gördük-a. Hawa? Saňa ýumruk salan. Şoda. Dükandan çykdy. Çakışdyk meni ýere ýykdy. Elinde de bukça bardy. Suna, çık dışarı. Suna dışarı çık. Dışarı çık. Çık. Maňa ýene haçan açanly ziýan etjek, ha? Gummol, gaýdybam kapydan ätläýmegin. Bolýa, onda saňa hatda näme ýazylanlygyny bilmek kyn düşer. Näme? Suna, dur. Näme Suna? Olaga. Mesele gaçyçynlyky. Bolýa Suna, gygyrmanly alekini. Ýygyňa dükana da barıp bilersiň. Diýmek sözüňe ýygyň alýanda. Meni kowaň okda. Hawa, kowama. Otly mendeli, sagat 7-de. Ýöne hat Turana gowuşmada. Beýle gaty köp aglamy gydym, gözüňde ýaşyň kepedi. Men taşlama kaka. Meni ol adama berme. Ruhsat ber, gaçyp gideyim. Turan, Sen kim ay, sana näme gerek? wagta uğradyk. Ýür. Nire?
Çiçeğin yanına ho. Çiçek. Çiçek gitti. O ne hili? Kaçtı mı? Ona men ruhsat berdim. Kaka edenin näme? Ne edip beytip bildin? Oğlun hilal etçek olýarmy? Gyýdymy satyp bilmen Cemil. Muny öňrä pikirlenmelekeni. Ýagşy. Onu etçekme ödüm bilýän. Nirä gidenden bilýän. Cemil gyýda azar berme. Näme bar, näme gerek? Turan ilan kem akıl nirede? Turan näme etjek? Çiçek verdi mi? O men öýümüň işigine nätler öýtme. Turan jal sen uýagdan bir ýem ýüze gurdy. Ulagat gıydı gidleyen bolsa? Ýok diýil ýa-taňa, ýok. Ýaňjaň etdi. Bir dost çağırıpdyr, bir näçe günlük başga şähere gidýän idi. Sen ýene uqla ber. Duşuşup gaçyp gitýärler. Ähzady ölçerip döküpdirler. Turan şu ýere barmakka men otly mendile barmagym dile. Bolmady erbet dolar. Vay. Alo, Ürtem ağa. Sana aýtmanda adym bar ağam. Ağam gulagat. Häzir men gyýda almaga barýan. Bu zatlary sen näme üçin edýän? Şeýle ölmek islämok. O nähili? Boynumda şunça kişinin hakkı var ka ölsem. Halini çık olar. Allah'ın huzuruna bu işin hasabı vardır. Ana geldi. Çiçek. Mira. Ayrıl ondan. Adamı öz doğununa şeyli iş eder mi Cemil? Etmez. Sen yala adama gelişen oğa. Koy görgürler gitsinler. Ayrıl ondan. Bu gowgany başymda salan sen. Innem gyýdyň öýüň halat et. Halat et gyýdymy. Çiçek. Dur diýän çiçek. Gel. Çiçek. Çiçek hanım, uğur hancak. Sen bizden näme isleýän? Sen aýdýanyň näme? Hey, şeýde ben bir gidi bermek bolmy. Ürtem ağa, beýtme. Elki men atardan. Hay mert ýigit. Höwet bilen. Şu bolýan zatlaň ählinden sebäpkär men. Hatda kagylary çekmeden alanım men. Ýöne ogurlanmakym bir surat gördüm. Allah ömür bersin. Üçüden dağ ýaly ýigitler eken. Aýalyňam owada mı? Sen näme gany suwsadyňmy? Elki men atardan. Gam hor bolarsyň. Sonra şunça adamdan geçebilseň gyýdany bilersiň ursam ağa. Beýle dik düşdi bolsaň beýling mi körler? Men Allah'dan başga hiç kimden gorkamak. Bergisi barmy? Bolýa bergisini ödüm bereýin. Ol çekmelimi? Ödüm çeker. Jogapkar gözleýänmi? Jogapkarym men. Hasaby menden sonra. Sen näme meseleň bar? Meselem gaty ulursam ağa. Aýtsamam sen düşünmerdiň. Ýere häzir sen git. Bergi sen kim Murat beg? Södem men berýän Ürsem ağa.
Bermesem hasawan menden sonra verir. Sen bu zatları näme üçin etdiň Murat? Men senden razı Murat. Allah razı bolsun. Men çiçeğe köp yamanlyk etdim. Men ýöne bir oğrudum. Ağlawçydym. Humarwazdım. Siz ýaly adamdan we adyny pulny oğurladym. Humar oynadım. Adam yaraladım. Büyüne adamlara azar verdim. Olary ýoldan çykardım. Ýönesiz ömür boyu harama el uzatmadyk. Hiç kime azar vermedik. Oňat ýürekli adamlar ahyry. Nädip bir-biriňizde beýle erwetlik edip bilýäňiz? Nädip beýdip köp göwüne edip bilýäňiz? Sana köp azar verdim gyzym. Bağışla gör meni. Aslında siz meni bağışlan. Men dogumlyk hereket eden bolsam belki bu zatlar bolmazdy. Meni bağışla jigey. Balam. Çiçek däde sen bağışladymy? Elhamdülillah bağışlady. Sen oňa köp ýamanlyk etdiňmi? Awa. Ýöne erwetligi dogurdy. O nähili? Ulaga sefe. Yamanlyk hapadat ýalyr. Eliň urgedek bulaşdymy? Näme ýapyşsaň, şoňa ulaşar. Soňra o ýerdenem beýlik zada başga zatlara ulaşar. He, onda ýamanlyk edenler näme etsin? Näme etsin diýäňmi? Elleri hapalanan wadyna derrew arasalamak bilen bolmaly. Arasalamaly, peýaklemeli. Düşündim. Senim hapadan peklenýäňdi. Allah tämizlerim, tämizlenenlerim söýýändir etejan.